Şoňlar marda köp ýaşaýjy döwlet dukanlarynda ilanta ýeňillikli bahadan berilýän unyň we çöregiň gymmatlamagyna nägilelik bildirip, vilayet häkimligine ýüz tutýar. Ýöne munyň izi süre bu adamlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soraga çekilip, olara indi häkimlige arda bilen ýüzlenmezlik duýdurulýar. Bu barada bu ýagdaýlary başdan geçiren raýatlaryň şol sanda il ýaşullarynyň inçemesi Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Biz bir näçe owa ýaşulusy bolup ýakynda vilayet häkimligine bardyk we häkim bilen duşuşmak isleýändigimizi aýtdyk. Ýanymyz bilen elten pasportymyzy teredip, biziň sagty maglumatlarymyzy ýaşyl depterçe ýazyp aldylar. Bizden näme sebäpden häkim bilen duşuşmak isleýändigimizi soradylar. Biz un we çörek paýogynyň gymmatlamagynyň hojalyklary agyr güne salýandygyny, olaryň ýaşaýyş durmuşyny hasta kynastyrýandygyny aýtdyk. Dip marly ýaşuly anonim şertde gurrun berdi. Ol häkimligiň binasynda özü we deň duşlary ýaly unyň we çöregiň duýdansyz gymmatlamagyna nägilelik bildirip, arş şikayet bilen baran başga da ýaşaýjylaryň köpdigini hem aýtdy. Bizi we bu adamlaryň hiç birini häkim bilen duşuşdurmadylar. İşgärler häkimiň iş sapary bilen gidendigini, onuň eli değse bizi duşuşga çağırjakdygyny, häzir öýlerimize gaýtmalydygymyzy aýtdylar diýip ýaşuly belledi. Ýatlasak şu aýyň 1-nji 10 günlüginde Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan berilýän unyň we çöregiň bahasyny duýdansyz 3-4 esse ýokarlandyrdylar. Soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri 1 kilogramy 1 manat bahalanan un we 1 sanysy 1 manat bahalanan çörek 3,5-4,5 manat aralygynda satylyp başlandy. Marly ýaşullar häkimlige eden ýüzlenmelerinden bir gün soň özleriniň arçynlyga çağırlandygyny we mahkemanyň ýerli edarasynyň raýat eşigindäki işgärleri tarapyndan soraga çekilendiklerini hem aýtdylar. Olar bizden häkimlige näme üçin barandygymyzy soradylar. Biz arda ýazmandygymyzy, dilden gürleşmäge barandygymyzy aýtdyk. Olara unyň we çöregiň gymmatlandygyny, alýan 600 manat pensiýamyzyň güzeran eklemäge ýetmeýändigini hem aýtdyk. Mahkama işgärleri bize pensiýamyzyň her ýyl 10% galýandygyny aýdyp, şükür edin, indi gaýdyp häkimlige barmaň, ar şikayet etmäň diýdiler. Biz pensiýalar 10% galsa, zatlaryň 10 hisse gymmatlaýandygyny düşündirmäge çalışdyk. Ýöne olary bize size duýdurdyk, aktyjaklaryňyz bilen öýüňizde oturuň diýdiler. Dip ýaşuly belledi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada vilayet häkimliginden mahkemanyň ýerli edarasyndan telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda unyň we çöregiň bahasynyň gymmatlamagy hökümetiň buğdaýyň döwlet satyn alyş narhyny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap 2,5 esse ýokarlandyrmagy bilen utgaşdy. 9-njy fevralda gol goýulan karara laýyklykda döwlet harmanyna buğdaý hasylyny tawşyran daýhanyň üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap öňkü bahadan 2,5 esse töweregi has köp girdeji gazanmagyna garaşylýar. Bu aralykda geçen ýylyň hasylyna değişli unyň we çöregiň hiç ýyly duýduruş berilmeden gymmatladylmagy ýyl içinde aladalanmalary artdyrdy. Mundan 10 gün çemesi ozal mardak habarçylarymyz dukanlarda geçen ýyldan bäri garaşylýan un paýlarynyň täze narh bilen satylyp başlanandygyny, ýöne ilatyň bu uny almaktan ýüze görýändigini we vilayet häkimine arda ýazyp geçen ýylyň un paýogyny köne narhdan bermegi soraýandygyny habar berdiler. Maryanyň döwlet dukanlarynda alyjylar bilen sowda işgärleriniň arasynda dawalar köpelýär. Ilat öz hakyny soraýar, dukan işgärleri bolsa ýokurdan gelen buýruga salgylanyp, geçen ýylyň paýlarynyň hasabyna uny täze narhdan satmagy synanşýar. Dip habarçymyz 16 fevralda beren maglumatynda aýdypdy. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň aýran işsizligiň arasynda gün güzeranyny zordan dolandyrýan köp hojalyk ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly bolup galýar. Ilat köpçüligi döwlet dukanlarynda ýyllar boýy saklanyp gelýän gytçylyga, nowatlara we dürli çäklendirmelere çydam görkezip geldi. Türkmen häkimetleri we mediýasy bu ýagdaýlar şeýlede unyň we çöregiň gymmatlamagynyň ýyl içinde dörediyen aladalary, häkimlige ýüzlenýän raýatlara edilýän basyşlar barada hiç ýyly maglumat bermeýärler.